Türkmenistanda ýaşlaryň harby gullugy alynmagy we möhleti dolanlaryň goşun gullugundan boşadylmagy dowam etdirilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri goşun alynýan etkerleriň gulluk etjek ýeriniň diňe bir ýaşaýan ýerine ýa-da harby ýolbaşçylarynyň kararyna bagly bolman heýtem paranyň muktaryna hem bagly bolýanlygyny aýdýarlar. Aşgabatyň harby komisariatlarynda paranyň muktary $7.000 ýetýär. Bu arada habar berýän ýagdaýdan ygtybarly çeşmeniň söýlerine görä, bu pula paýtagtyň ýaşaýjylary harby gulluk borjyny öz şäherinde berja etmek mümkinçiligine eýe bolýarlar. Aşgabatda harby gulluga çağırılan eskerleriň öýlerine goly galmak üçin $5.000-dan $7.000 aralygynda pul alýarlar. 2000 diňe tanyşlyk bilen Dip anonim gürleşen Aşgabatdaky çeşme aýtdy. Paranyň muktary gulluk ýerine görä tapawutlanýar vilayatlarda ýerleşen harby bölümlerde gulluk etmek has az çyktagyny talap edýär. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary Balkanabatda gulluk etmek üçin azyndan 6.000 manat töleýärler. Aýdylşyna görä ol ýerde gulluk şertleri kadaly. Dip çeşme aýdýar. Mundan öň Azatlyk radiosynyň habarçylary vilayatlarda goşun gullugyny alynýanlaryň hem gulluk etjek ýerini taýlamak üçin käbir resmi däl mümkinçilikleriň bardygyny habar beripdiler. Hususan Dymary vilayatynyň etraplarynda 400 manatdan 1000 manata çenli para berip gulluk etmek üçin harby bölümi saýlap bolýar. Eskerlere görkezilýän zulum, lukmançylyk kömeginiň bolmazlygy sütten bu edürli ýanamalar ýaly agyr meseleler ýaşlary harby gullukdan gaça durmak üçin mümkinçilik gözlemäge mejbur edýär. Olaryň enatalaryna bolsa çağalarynyň gullugy üçin has hupsuz harby ýerleri saýlamagy ýeterýär. Azatlyň habarçylary şol hem mektep okuwçylarynyň gutardış synaglaryny doly tapşyrmanka goşuna alınýanlygyny habar berdiler. Jemleji synaglara taýýarlyk görýän ýaşlaryň ençemesinden egzamenleriň soňuna bir näçe gün galanda goşuna alynýan harby bölümlere barmak talap edildi. Şol bırakdyň özünde ýaşlaryň ençemesiniň goşun gullugyna gitmek üçin şol harby bölümlere meýletin ýüz tutýandyklary habar berildi. Harby gulluk Türkmenistanda hökmany hasaplanýar kontrakt boýunça harby gulluk ýa-da alternativ gulluk göz öňünde tutulmaýar. Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň hataryna çağırylmak we goşun gullugynyň möhleti dolan etkerleri goýbermek mövsümi ýylda 2 edek apreliň başyndan iýunyň ahyryna çenli we oktýabryň başyndan dekabryň aýagyna çenli amalaşdyrylýar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň söýlerine görä eskerleriň goşundan goýberilmeginde hem para meselesi ýüze çykýar. Hususan da eskerleriň goşundan wagtynda öýlerine gaýdyp gelmek üçin soralýan para bir näçe müň manada ýetýär. Azatlyk bilen gürleşen etkerleriň söýlerine görä şol harby gullugyny tamamlanan etkerleriň köpüsi harby gullukdan wagtynda gitmek üçin soralan parany berip bilmendir we öýlerine dolanmagy ruhsat almak üçin gulluk eden harby bölümlerinde işlemeli bolupdyr. Azatlyk radiosynyň harby bölümlerden we Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň wekillerinden resmi taýdan düşündürüş almak synançyklary başa barmady.